Türkmenistan'ın owakyjylyk toplumyna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň näw 1000 ýyllardan gözbaş alýan medeniýet adly täze kitaby bilen tanışdyryş däwretinde bu ýere ýygnananlar milli däplerimize, gymmatlyklarymize, halkymyzyň gadymy taryhyna we köp taraply medeniýetine bolan çeksiz hormat üçin arkadaly gahrman Serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Çykyşlarda dünýä sivilizasiýasynyň ösüşine münasip goşun halkymyzyň beýik medeni mirasyny we taryhyny düýpli öwrenmegiň, aýagly saklamagyň hemem giňden wagt etmeň zerurdygy beýan edilýän kitabyň möhüm ähmiýeti bellenildi. Arkadaly gahrman Serdarymyzyň ýeti alymyndan çykan täze eseriniň päkim paýkas ummany magtymly Praga şygary astyna geçýän ýylla halkymyza ýetirilmegi döwürlüň ara baglanşygyny häzirki we öňkü nesilleň dowamatlygyny şöhlendirýär diýip çykyş edenler aýtdylar. Şuňdan baglykda çykyşlarda hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň bölümleri barada durulyp geçildi. Çykyş edenler näwüň dünýäniň maddi medeniýetiniň möhüm sahypasy hökmüne orta çykýanlygy, magtymly Praganyň bolsa dünýäniň ruhy medeniýetiniň ösüşine goşan beýik şahyrdygy dogrusynda ajaýyp pikirlerini paýlaşdylar. Ata-babalarymyzyň biziň häzirki günlerimizde çenli gelip ýeten gymmatly mirasy sunugat işgärleri üçin eksilmez alham çeşmesi bolup hyzmat edýär. Hut şunna da döwürlüň arasyndaky ara baglanşyk nesilleň dowamatligi özüniň aýdyň beýany tapýar diýip çykyş edenler nyktadylar. Owakyjylykçylaryň çykyşlary ekrançylyk medeniýetiniň kemale gelip başlan gadymy döwründen bäri häzirki güne çenli ören köp eýýamy we tapgyrlary başdan geçirenligi şoň netijesinde bolsa ummatsy baý tejribeliň toplunyň baradaky gurrunlary utgoşup bulan ählisiniň häzirki ajaýyp döwrümizde gahrman arkadagymyzyň başlanýyşlary we arkadaly gahrman Serdarymyzyň şol başlanýyşlary üstünlikli dowam etmegi arkaly döwrüwap derejede ösdürilýänligi hemem baýlaşdyrylýanlygy dogrusyny nykdaldy. Hormatly prezidentimizin jowher paýgatyndan dören şu ajaýyp kitabyny okanmyzda biz hormatly prezidentimizin gahrman arkadagymyzyň başlanýyşlaryny, ata-babalarymyzdan gelýän başlanýyşlary şu gününe münasip derejede dowam etdirýänine ýene-de bir gezek göz ýetirýär. Gadymy änewiň täsinligi, onuň birnäçe müňilliklerden bäri dowam edip gelşi, medeni ojagy, dünýä derejesinde ähmiýeti, şonuň bilen birlikde de biziň häzirki döwrümizde şu medeniýet ojagyny amala aşyrylan işleriň üstünlikleriň nä derejede alınıp barýanlygy beýan edilýär. Biziň hormatly prezidentimiz dünýäniň iň uly genji hazinesi pikirdir diýär. Diýmek, pikirlenip, oýlanyp, türkmen halky gurup özüniň elmidama ýaşaýyşyny üpçün edip gelipdir. Şoň üçin hem dünýäde ekrançylyk medeniýetinde de, suwarmly ekrançylykda da, mallarçylyk ösdürmekde de, tenetkarçylyk ösdürmekde de mahlaty medeniýet ojaklary dünýäniň sivilizasiýasyna goşunt bolup gelipdir. Anha şunukda nazardan seredeninde gadyrly adamlar onu şu kitap okanynda diňe bir änew şäherem däl, eýsem Türkmenistanyň medeni ojaklarynyň baglanşygym, Jeytun medeniýetim, änew medeniýetim, Marguş ählisiniň şol döwürlerde, onuň aňyrda we soňky döwürlerde medeni ojaklary bolup gelenligini görkezýär. Änewiň ak buğdaýyň mekanydygy alymlar tarapyndan suwud edilenligi esas hanım Rafael Pampeli'nin tapındılarının esasına beyan edilýär. Ýöne şu ýerde esasy bellemeli zatlaryň biri gadyrly adamlar ine şu kitapda okanynda türkmen halkynyň issenlik döwürde alsaňam öz watanyny ören ýokary derejede söýenligini görkezýär. Şol özüniň dowulan ýeri, ýaşaýan ýerini, watanyny söýüp şol ýerde ýaşamak üçin ähli şertleri döreden halkdygyny görkezýär. Şoň üçin hem hormatly prezidentimiz kitabynyň başynda aýdýandyr. Ýagny dünýäniň merkezi nirede kädip tora görýär. Türkmen halkynyň dowulan ýeri şol dünýäniň merkezi hasap edilýänini aýdýar. Hormatly arkadagy Serdarymyzyň şu ajaýyp kitabynyň biziň hemmämiz üçin ilmidama gollanma yan kitap boljakdygy öz-özünden görünüp dur. Hormatly arkadaly Serdarymyzyň şeýle ajaýyp kitaplarynyň höwri
köp bolsun, hormatly arkadaşymyzyň, hormatly arkadaş serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, ähli barýan işleri elmidama rowaşlyklara wetlensin. Tanışlaş däwretine gatnaşylar arkadagy gahrman serdarymyzyň ene müňýylyklardan gözbaş alýan medeniýet adly baý many mazmuny eýe bolan kitabynyň maddi medeniýetiniň gymmatly ýadygärliklerini ulgamlaýan toplamak, düýpli öwrenmek we wagyz etmek babatda döwlet başlary tarapyndan durmuşa geçirilýän giň gerimli işleň aýdyň görkezijisi digine bir agzdan bellediler. Şoňa görä hormatly prezidentimize bu urda alyp barýan işler üçin hoşallyk sözleri beýan edilip, şeýle eserleriniň howrunyň köp, galamynyň ýeti bolmagy arzu edildi. Tanıştırış davratının ahirine onu gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.